Salam aleýkum ezildeşler watandaşlar ähliňize salam ýenede bu men Azat Türkmen men bu günki çykyş edýänim şo geçen şo wideonyň çykyşynyň dowamy bu günem şo oppozisiýa sumak gözi kör görmeýän aktiwistler barada öz düşünişimi öz pikirimi aýtjak men Ýakynda şu Döwlet Baýhanyň kanalynda şu Baky diýen oglan çykyş etdi. Şu taýda bar zady gürrüň berdi. Ýenem başga zatlaram bar diýdi. Olaram aýtjak diýdi. Men şu oglana ullakan sagbolsun aýdýan. Patamu ştu halkyň gözüni açjak bolýar. Şonuň üçin dost saňa ullakan sagbolsun aýdýan. Ýene şuň ýaly bilýän zatlaryň bolsa aýt dost. O ýaşyrandan o peýda ýok o zatlary. Men şu taýda Halmyrat barada aýtjak. Ine Halmyrat distivitelno o eşek. Yklymow bilen şu ýanyndaky güjükçe eşek edip münüp ýörler buna. O nädip adam özüni oýnatýar. Men şo zada düşünemok. Halmyrat. Indi sen gel-de aýt, saňa nädip biz ýurt ynanaly? Sen näme diýýäň, men wagtlaýynça men özüm baştutan boljak, näme boljak? Indi sen aýt, saňa nädip ynanmaly? Men şo günler, şo gürrüňlerden soň, şo Bakynyň gürrüňinden soň saňa bilýäňmi, o pişigime-däm ynanamok, pişigime ynanamok. Ne to, što ki ýurt. Düşünýäňmi? Her zat edip gördüňiz. Impiçment diýdiňiz, gyzyl alma diýdiňiz, elektron döwlet, ýene kim nämeler. Indi gelip gelip ahyrky toçkaňyz nire direldi? Ýurdy bölüp başladyňyz on dördemi, on ikkämi, men siziň umuman çykyşyňyzy diňlämok. Bir ýerlerde gulama diýip galdy, şondan aýdýan. Ow, näme eýesiz ýurt barmy, ow, ýurdy bölüp ýörsüňiz. Ýa ataňyzdan galdymy o ýurt? Ýurt halkyňky! Ine Seljuk imperiýasynyň gerbi beýle bolupdyr, baýdagymyz beýle bolar, eýle bolar. Ow, bir halkdan bir maslahat näme diýen zat ýokmy sizlerde? Ýa bize oň ýaly adam gerek däl, ow, Halmyrat. Özüňi oýnadýaňmy, dalşy oýnadyp ýör et. Tamam. Beýleki oppozisiýa sumaklar sizem begenmäň ow biziň adymyzy tutmady diýip. Siziňem oçeriňiz bar. Murat Kurbanow. Ne sen özüň barada gürrüň ber name o Ablýazow barada gürrüň ber, Ýolly barada gürrüň ber, şo minis premýer minis bar ministr barada name iş etdiň we häzir name Kimler bilen işläp otyrsyň? Şolar barada gürrüň et. Näme üçin edeňok? A ýanyňdaky nämeler aktiwist sumaklaryň hiç bir sesi demi çykanok, soranok şu zatlar hakda. Ýöne çarpyk çalyp otyrlar tamam. Şu ýurduň içinde şu diktator sistemany goldaýarlar, Arkadaga şöhrat diýip. Ine şeniň seniň oppozisiýaňam, etet aktiwistleriňem şu ulalsalar, ine Hudaý görmesin, görezmesin, eger sen Murat Kurbanow ýurduň başyna gelseň, seniň şu Ine şu häzirki aktiwistleriň ine şeýle diýip çarpyk çalarlar. Murat Krutoýa şöhrat, Murat Krutoýa şöhrat diýip çarpyk çalarlar. Bilýäňmi şony? Sen gaty gowy bilýäň ony. Menem gaty gowy bilýän. Ýöne o kör nämeleriň görenok göz şony. Şo kör aktiwist sumaklaryň. Men olara aktiwist diýjek däl o sumak diýjek. Потому что sumakda все просто вот sumak. Näme diýmeli oň ýaly adama başga? O TTH diýdi, MTH diýdi, baram. Baram bir gör olaryň. Men siziň hemmäňizedem garşy. Men size hiç biriňizem halka oýnatmana beremok, ýolam berjek däldirin. Şonuň berk belläň. Hemme oppozisiýa sumaklar berk belläň. Men siziň grup DWT-iň gruppasynam girip gördüm. O Halmyradyňkam hemme ýere. Ýöne baram boş. Ahyr soňy şu Çemen Öre bilen Döwlet Baýhanyň kanalynda näme edýän? Потому что hakykat şo taýda gürlenýär. Başga ýerde gürlenenok. Indi hakykaty kim gürlese şo dönük bolýar. terrorist bolýandyr. Ine. Eger ynanmasaňyz, aktiwist sumaklar, ynanmasaňyz şu lider sumaklaryňyzy kritikowat ediň. Ertesi gün siz ýa terrorist bolarsyňyz, ýa dönük agent bolarsyňyz. Ine, eger bolmasaňyzam tüf ýüzüme diýäýiň. Ine, Oraz bilen şu nähili boldy? Sizem ine şoň ýaly bolarsyňyz. Sizem şeýle näme yglan ederler, ine, terrorist diýer, dönük diýer. Türkmenistanyň diktator hökümetine işleýär diýerler. Ine näme diýerler. Tamam. Şonuň üçin kelläňizi işlediň biraz-maz. O näme üçin sen hakykaty aýtjak bolsaň sen näme üçin terrorist bolýaň? Men şo zada düşünemok. Umuman. Потому что hakykaty aýtýar. Şonuň üçin. Ha, Döwlet Baýhan çykyp hakykaty aýtjak bolsa näme? Eý, kanalyna girmäň, podpisasiýa etmäň, laýk basmaň, dizlaýk basyň. Men size bir zat aýdaýyn, baryňyzadam. Laýkyňyzydam, dizlaýkyňyzydam lider sumaklaryňyzyň götüne sokuň. O kemlik edýän bolsa öz götüňize sokuň, bolýamy? Şo laýkyňyzam, dizlaýkyňyzam. Döwlet Baýhan ýa Çemen Öre laýk üçin özüni piarit edýänlerden däldir. Prosto halkyň taragyny almak üçin. Men ine Çemen Öräň eden işlerini bilýän, Döwlet Baýhanyň eden işlerini bilýän, ýöne beýleki oppozisioner sumaklaryň eden işini bilemok umuman. Näme şu Murat Kurbanow, Murat Krutoý, sen näme pikir edýäň Dursoltany çykardyň, o bu diýip özüňi piarit edýäň. Ýok. Dursoltany kim çykardy? Dursoltany çykaran adam hukuk goraýjylar çykardy. Sen o taýda hiç hili rol oýnaňok. Hiç bir oppozisiýadan rol oýnanok bu aktiwistleriň bu kömek etmek nämesinde. Ine, bar gep şu. Eger hukuk goraýjylar bolmasa, siz baryňyzam bir köpük. Siz nädip birini halas edip bilersiňiz, men şoňa düşünemok umuman. Şonuň üçin aktiwist sumaklar wagty barka kelläňizi işlediň, özüňizi goramana ýol gözläň. Begmetowa, Farid Tuhbatullin, Nurmuhammet Hanamow, Geldi Kärizow, Döwlet Baýhan, soň Çemen Öre, Witaliý Ponomarýow. Ine şu adamlara ýüz tutuň. Ine ýüzüni açyp çykyş edenler. Şolara ýüz tutuň. Geljekde siziň halasgäriňiz şolardyr. Birinji oçurtda Allah, ikinji oçurdam ine şolardyr. Şolara ýüz tutuň. Bolmasa ýurt amaçylar çepek çalyp gidersiňiz. A yzyňyzdaky galan oppozisiýa çepek çalyp ýollaýberýärler, tamam. Siziň geregiňiz ýok. Oppozisiýa sumaklara. Siz näme üçin gerek? Siz gerek, потому что olaryň interesini öňe sürmek üçin. Ştoby ine şu çykyp birisi hakykaty çykyp aýtsa, Şonuňky, Eý, sen Döwlet Baýhan, näme etdiň sen? Sen kim özüň? O, biziň lider hudaýymyza dil ýetirdiň diýmek üçin gereksiz. Başga ýarajak derdiňiz ýokdur siziň. Bir aklyňyza aýlanyň. Göreşjekmisiňiz, ýurduň içinde göreşiň. O näme çykyp o taýda na TikTok diýdi, MikTok diýdi, ine şo Dursoltanyň kanalynda gördüm men. Şo taýda şu student oglan ýene kim näme. Ine şo şu ýurduň içine gidip gidip şo taýda göreşjek adamlary ýoldan urup otyrsyňyz siz baryňyz. O şu ýüzüni açyp çykyş etjek bolýanlar aklyňyza aýlanyň ýurduň daşyndan durup Edip biljek zadyňyz ýokdur. O seretmäň o listowka ýapyşdyrdy, pistowka ýapyşdyrdy diýip. O Hudaý bilsin o Türkmenistanyň içimi, başga ýermi. O halk entek taýýar däl. Eger men şu taýda şu listowka ýapyşdyrýan adam bolsam, men hatda by bir gazet alyp Türkmenistanyň gazetini, şonuň çislosynam düşürip, şu wideo düşürerdim şu nämeň gapdalyna goýup. Şu listowkaň gapdalyna, ştoby halk ynansyn diýip, ine dokazatelstwa, düşünýäňizmi? E bir kelläňizi işlediň azmaz. Ýa men men size ýa garşy gidemok. Prosta kelläňizi işlediň. Prosta hak ýoldan ýöräň diýjek bolýan. O oppozisiýa diýen sumaklaryňyz o bir topar ogry wagtynda ogurlyk edip ýurtdan gaçan adamlar. Ýa näme üçin gaçdy olar ýurtdan? Ýa bir şo taýda diktator sistemini aýyrjak bolup ele düşdümi? Ýok, ogurlyk edip. Hemmesem şolaryň. O ýurduň şo diktator sistemini aýyrjak bolan adamlar türmede ýatyr olar. Bilýäňizmi şony? Bularyň barynam gürletseň näme diýer? Şlýopkada çykyp gaýtdym, elimde ýekeje sumka bardy, ine şu bar gürrüňi şo bularyň. Na Murat Kurbanow dogry dälmi? Şu ýolly premýer minis bar ministr barada gürrüň ber, nähili biznes boldy? E näçe pul kidat etdiňizler? Gürrüň beriň şolary. Näme üçin bereňizok? Şu DWT, DWK ikisem bir name şonuň. Ablýazowam Fransiýada, senem Fransiýada. Çoty bu taýda bir bir zatlar nädogry gelip dur. Şo zatlar barada gürrüň ber. Men size göreşmäň diýemok, göreşiň. Ýöne serasap bolup göreşiň. Araňyzda her hili agent, nämeler bar. Bir gözüňizi açyň. Bu her hili adamlara ynanyp näme edip ýörsüňiz? Ow, bu gün ertir ýol açylar. Soň göreli ýagdaýyňyzy baryňyzam. Entek bu oýun bu zatlar. Потому что ýol ýapyk. O biz hiç kimim, hiç haýsymyzam goýmaz bu diktator. Bilýäňizmi? Barymyzam äkiderler ýeke-ýeke tutup. O sende o statusyň bolsun, bolmasyn, haýsy lidere ynanýaň, haýsy sen gruppadanmy, DWT-denmi, başga ýerdenmi tapawudy ýok o zatlar, bilýäňmi? Kelläňizi işlediň. Ýa o şu nämeleriňiziň lider sumaklaryňyzyň aýdyşy ýaly o Haramguly samsyk däl oň ýaly. Olar şu samsyk edip görýäzälere. Ýok. Kelläňizi işlediň wagty barka. Özüňizi goraň. Wagty gelse ine şu lider sumaklaryňyz öňüne atar sizi. Siz bilýäňizmi kim şu näme aktiwist sumaklar. Sizem şu şu ýurduň içindedir şu diktator sistemany goldaýar şu Arkadaga şöhrat diýip näme diýse-de goldaýar. Sizem şolsuňyz. Diňe şu lider sumaklaryňyzy goldarsyňyz näme edersiňiz? Öňüňize süňk atar, süňkem atanok siziň öňüňize. Prosto bir ha geroý, miroý diýer. I şo bilen Keýpiňiz kök siziň. Aldanyp ýörsüňiz şeýdip. Ine şu näme diýdi bir çykyşynda şu Murat Krutoý, Murat Kurbanow. A Dursoltan bilen maňa diýýä, näme diýdi? Na, killer goýupdyr öldürmäne. How, Murat samsyk. Kurbanow Murat, samsykmy sen, näme sen? Sen kim-ow, saňa bir killer goýup, ýa sen näme sensasionny iş edýäňmi, saňa näme goýup, prosto bularyň edýän oýny bu, ştoby özünden žertwa ýasamaly, žertwa. A seniň o Dursoltanyň kim? O nämemiş, ýatdy çykdy. Pasporty ýok eken, ýatyp çykdy. Ana Juma Saparam ýatyr. Ya men bu taýda ýa näme edemok. Ya bir men ýa Dursoltanyňyza ýa bir lak atamok ýa näme edemok. Men prosto dogry gepi ýüzüne aýdýan liboý adamyň. Men arkadan gürlämok hiç haçanam. Indi şu näme üçin Dursoltanyňyz geroý eken, Tihanowskiý eken, a näme üçin Oraz, Oraz, na, Nawalny däl? Na? Näme üçin ine? Prostoý primer size. Ha, потому что Oraz sizi kritikować edýär. Потому что dogry hakykatlary aýdýar. O şonuň üçin terrorist bolýar. Ne Dursoltanam çykyp şu Murat Kurbanow barada kritikować etsin any. Ertesi dönük çykyp dönük bolup çykmasa tüf ýüzüme diýiň şu. Ine. Bar gep ine şu. Şonuň üçin ezil deşler. Göreşjekmisiňiz? Halk bilen göreşiň. Halka goşulyp göreşiň. Ine şu ýurduň içindäki polis nämelerem ine şu bir şu oppozisiýa sumaklary goldanok. Näme üçin? Bular ogry jümri. Olar ony aýryp ogry jümri ýurduň ýurduň başyna getiresi gelenok. Halk halk ine halka goşulyp göreşiň. Şu ýurduň içindäki polislerem, MHM-lerem şolar podderžiwt etmese tüf ýüzüme diýiň. Geliň, goşulyň Halk bolup göreşeli. Öz aramyzdan liderimizem saýlaly başga zadymyzam. Kelleli akylly göreşeli. O samsyk kör göreş o diňe özüňi ýakmak bolýar. O prosto o samoubiýstwo bolýar. Siz şoňa düşüniň. Bolýa ezildeşler galan zady soň gürrüň berjek bolýa köp sag boluň.